Jaňdan ýaňa gulaklarymyz kamata gelipdir. Bir sagat bäri şol zallarda durşuň. Bir sagatdanam diýdi, iki sagatdanam geçendir. Obaň ähli ruhanlary üýşen buthanany bezäşdirdi diýdi. Hana başlanyjy ugrandyr welin, Magdalena pahyr etdi aýagyna. Wah, o görgüli kakasynyň ölümine hemmelerden beter gynandy Aý, ahyry. jähenneme gitsin-de, men-ä ammardaky çelekden kolbasa çykarmaýyn. Bolýar. Merýem gyzymyň hatyrasyny. Bar sen dur, şu gün nogsan, bilesimizem ýok. A sen dur. Sen ol sen mazarda gulplarsyň. Bu kilikleri-hä iýdiripsiň. Ýok, ol mazarda gulplamaly eken. O kilikleri barmagy bilen açýar-a. Barýa, barýa. Sen dur. Asla, eger-de öýküniň zatlary hapa bolsa, Bernarda meniň başym üstüne. Şeýle-de bir zalym aýal bolar. Baryp ýatan zalym. Ol hiç kimiň jyňkyny çykydanok. Täkeliçäň ýüregi depgilemä ýaltanjak edilýär. Ol özüni iň gözelli, iň edepli aýal hasaplaýar. Aý, äri pahyra azabyndan dyndy-da. Aýal tarapyň hemmesi geldi. Är tarapyň ýek ýigrenýän aýaly olar diňe hoşlaşmaga geldiler. Ol nejis aýal mirasganyň mülkünem adamlardan gizlär. Heý, göreniň görgi, edeniň bergi bolsun-da, Hudaýym. Aý, han, seniň onuň bilen araň gaty gowy ýaly. Hawa. Men 30 ýyllap onuň ody bilen girip, küli bilen çykýan. Ol ikimiz bir-birimiz hakda bilmeýän zadymyz ýok. Şonda-da men ony itden beter ýigrenýän. Heý, ol arwahdan bize dynma ýokdur-la. Aý, bu ýylyňyza näme bolar öýdýäň? Men özümem bir it däl. Üýr diýseler, üýrýän, höküm et diýseler, gedaýlaryň ganyny damýan. Meniň ogullarym onuň ýerini depip ekin getirdi. Olar eýýäm ikisem öýli-işikli. Meniňem bir gün sabyr käsäm dolarmyka diýen. Ha, dolsa nätjek? Dolanda-my? Onuň bilen ikiçäk bir otaga giräge-de, Bernarda, seniň maňa bar beren görgüleriň üçin, ine saňa, ine saňa diýip, arly ýyllap onuň ýüzüne tüýkürip geçirerin. Tultuk suw bolýança şeýderin. Öli ýylana döndererin. Heý, oňam bir gözüm gider ýaly güni ýokmy? Bäş sany gyzy bar, bäşem bat ýatan geçi. O nesileriň üýşüp ýatan baýlyklaram ýok. Soňala garyp bolup bilseň armanyň näme? Hudaý bize işlemek üçin kesel berdi. Matlygymyzy jaýlamaga bolsa bäş garyp berdi. Häzir soňky sebäbi o parka gidip bir diňläp gaýdaýyn. Ýer jaýylan zady ýer astynda ýatandyr. Ýer biziň barymyzyňam şol ýere barar. Hanyň Miss Antonio ýuka mawy kostýumly, aýagy gara ädikli, gara ýere garbap ýatansyň-da. Saňa geregem şol-da. Indi saňa bu küti döwlede meniň uçguryma ýatyşmak nesip etmese gerek. Oý, Antonio! Indi sen bu diwarlary hiç haçan görmersiň. Sen men men nähili gowy söýýärin men seni. Meň ýaly söýýän ýokdur. Gyzlyk är-aýalymyň içinde ýekeje men söýýärin. Meniň menem günüm geçer, men menem sensiz ýaşaryn, Antonio! Sen bol. Bu Bernardo! Bernardo! Azara ýygnada köpräk işle. Sen gowusy ýat günleri öýleri has arassarak syryp süpürmeli. Çyk! Seň ornuň bu ýerde. Seň ýurtda baryp ýatan haýwan bolýar. Özleri edil başga habirden ýasalan ýaly. Sen näme üçin zeýrenýärsiň, Bernardo? Obaň ählisi diýen ýaly üýşdi ahyry. Hawa-da. Olar meň içerim sersiňen hapa ýubkalarymy torçit bilen doldurmak üçin. Howasy bolsa. Şelebeli sözlerini awusy bilen zäherlemek üçin ýygnanandyrlar. O nälet siňen obaň taňry gargyşyna galan adamlary barada başga näme diýip näme aýtjak? Bu obada hatda akyp ýatan dury suwly derýa-da ýok. Guraksyz pohundan doly guýyň suwundan her gezek zäherlenmäýin diýip gorka-gorka içýär. Gyzym hany, maňa ýekebarja ber. Ine, alyň. Gel pul aç gel şony. Maňa garasyny alyp ber. Özüňem aradan çykan ataň mertebesini hormatlamagy öwren. Mümkin alaýyn. Özüňe gerek däl. Men et bilemok. Sen özüňe başgasyny tap. Gerek bolsa. Bor. Sekiz ýyllap ýas tutuljak günlerde şu ýer köçeden şemal çynagam geçmeli däldir. Biz penjirelerdir gapylar edil kerpiç bilen beklenen ýaly ýaşaýarys. Men kakamyň, atamyň öýünde-de şeýle bolupdy. Meň sandygymda 20 kişilik dagy oňatja mata-marlak bar. Şondan alyp-da her gaýsyňyz özüňize ýorgan düşek tikiber. Magdalena bolsa tiken zatlaryny keşdeläbersin. Meň üçin tapawudy ýok. Keşdeleber bolsa keşdeläýerin. Keşdelemeseňem bolar. Gaýta keşdesi owadan görner. Şeýtseň seň şaý-sepleň has oňat görünýär. Biz indi hiç haçan äre çykyp bilmeris. Şoň üçinem şaý-sepi başyma ýapaýyn men. Uzak uruş ýerde eliň-aýagyň bagly turandan, arkaň bilen dagdan daş çekeniň gowudyr. Aýal maşgalaň maňlaýyna ýazylany şodur. Aýalymyň dogrugyny men äre siňsin. Öýde men höküm edýän. Seni diý, arz edip ataň ýanyna ylgap durma. Aýal maşgala üçin düzülen sapak erkekler üçin bolsa, eger-esbap bilen garşy döredilendir. Bi ata-babadan gelýän däp-dessur şeýle. Kaka, Kaka, goýber meni. Ejem, Boşa dogany. Seň ejeň tegseni termelänem bolsa, öküziňki ýaly güýji bar. O babama meňzäpdir, oňam güýjedi şoňky ýaly. Içeri adamdan doly kada, men onuň agzyna birnäçe gezek ýaglyk dykyp sakladym. Bolmasa ol saňa şeý diýer, Içerdedir, ýuwulan gap-çanaklary berýär, şo zatlary berýär maňa diýer. Howla çykar, içiniň ýeri boşýança gygyrsyn. Sandykdan altyn bilezigi bilen ýüzüklerini çykaryp dakyndy-da, Meniň äre gidesim gelýär. Ýanynda bol. Birden guýa golaýlaşaýmasa. Ýok, däl. Guýy haýatyň golaýynda. Goňşulaň göräýmekleri ahmal. Iş-dişiňiz bilen boluň. Angusýew nirede? Men ony howlyň işiginde gördüm. Erkek adamlar ýatýança dargaşdylar. Sen näme diýip howla çykdyň? Towuklar ýumurtga gollamazlarmyka diýip görüp geldim. Towuklaryň köri barmyş. Erkekler bir ýan gitdiler ahyryn. Haýatyň aňry ýüzünde bir nesil erkek adam entek dargamandyr. Angusýos! Angusýos! Meni çagyrdyňyzmy? Nirde bolduň? Kime aňkardyň? Men, men hiç kime zat aňkaramok. Atasynyň jaýlanyna bir sagat geçip-geçmänkä, erkekleň yzyndan ylgamak, abraýly öýden çykýan uly gyza nesipmidir? Jogap ber! Kime aňkardyň? Men. Hawa, sen! Gurbanym barym. Köşeşmeli, Bernard. Köşeş. Oň howlanyň. Biziň üçinem, özi üçinem abraý däl. Üstesine-de, penjiräň agzynda oturyp, erkek kişileriň öz aralarynda edýän gürrüňlerinden diňledim. Elbetde, o gürrüň gyz maşgalanyň eşitjek gürrüňi däl. Olar ýasa-da şeýle gürrüňler etmek üçin ýygnanýarlar. Dogry. Näme hakda olar gürrüň etdiler? Pakide Roza hakynda. Öten agşam onuň äriniň atyň söýesine tarap, özünem atyň sagrysyna basaga-da Jeýtun jeňňeline gidipdirler. Diňe at toýnaklarynyň aşagyndan çykýan tozan görnüp galandyr. Roza nädipdir? Ol-a hezil edipdir. Atyň üstünde çäşerip, göwüslerini gaýşardyp oturanmyş. Maksimilian bolsa, bilinden gujaklap barýarmyş diýip gürrüň edýärler, bihaýa kemçinlikde. Biziň obada diňe şol şeýle. Onsoňam bilýäňmi näme bolupdyr? Bular olara ýogalyp gelipdirler. Pakisi Rozaň bulangyja taşlan çiline düşüp ýatanmyş. Kellesinde denon barmyş. Ol men diýýän-ä, biziň obamyzda bir şol şeýle. Dogry aýdýaň. Olam gelmişek däl. Ol şeýdip şeýdip äkiden adamlaram ýörli däl aslynda. Bu ýörli erkek kişiler asla ýuwaş. Oý, olar beýle gabahat iş etmeýärler. Ýok-la. Olar şeýle zatlar hakynda ýaňramagy oňat görýärler. Şu olara iýmän-içmän şeýle bihaýa zatlar syla diýseň. Aý, ýene-de köp zat hakda gürrüň etdiler. Ýene näme hakda gürrüň etdiler? Aý, men-ä şony aýtmaga-da utanýan. Şu gürrüňden geňlese meň gyzymam eşitdimi? Dagy näme? Wah, gaýynasyna meňzäpdir. Hä-ä, gyzam-a agyry maşgala geçirmek üçin gör näçe zähmet çekmeli, gör näçe horluklary başyndan geçirmeli. Wah, howla Bernarda. Olary bireýýäm durmuşa çykarmaly bolupdyr. Entägem olar gaty ýuwaş, kän gowur edip duranoklar. Ine Awgust ýerde. Otuzdan dagdan geçdimi? 39 ýaşynda. Ine gördüňmi? Ol şonda-da hiç haçan hiç kim bilen gezmändir. Olaň hiç biri hiç kim bilen gezen däldir, gezmek olara derkaram däl. Olaň günleri şeýle diýerden däl. Men seň göwnüňe degmek islemedim. Şeýle garaýarka gyzyňy äri bilen ýaly ýekeje-de erkek kişi tapdyrmaz. Olaň bary uçdan çykma garyp. Seniň gyzyň bir tüwmaýak daýhana bermegi islemezmi ahyry? Diýmek, sen olary başga oba çykarmaga razy-da? Elbetde, olary satmaly. Ýok, satmaly däl-de durmuşa çykarmaly. Ol ah urdy. Mirasa degişli kanunlar Barýan. Men haýyr etse-de howlyny agaryp başla. Sen bolsa merhumyň ähli zatlaryny satman çalyşdyň. Howluda zatlary garyp ata-baba berseňem bolar. Bermez. Ýekejeligem bermez. Hatda hezile ýapylan ýaglygam bermez. Sen Bernardy ol maňa kömek etmeli. Bolmady men ony atdym. Men bar zady edil köwürlen maşyn ýaly, öz erkim bilen edemok. Bize täze dogry gatnap başlaly bäri bir birine diňe açyldy. Meň ýagdaýym edil öňkim ýaly, üýtgän zat ýok. Ýatda Adeleýde bolmady, men şony duýdum. Häli oň gelmese meniň gözüm ýetýärdi. Görgüli däl, hiç ýere çykaranok. Ol ozal şadyýandy, indi onuň hatda ýüzüne pugta çalan. Sen, onsoň haýsynyň ogly diýilýär? Ýanýoldaşy bolsa ýa birisi bolsa. Hemmesi bir Şu zatlaryň baryna-da şu bolar-bolgusyz gybatlar günäkär. Ine, Adeleýde pahyryň başyndan geçiren ajy günler göz öňüne getirer ýaly däl. Ol biziň ejemizden gorkýar. Oň kakasy hakynda, niçik edip baýlyk toplanlary hakynda biziň ejemiz gowy bilýär ahyry. Her sapar Adelaida bize gelende, ejem oňa awusyny pürküp, başyny ýerden galar ýaly edenok. Adelaida kakasy bir mahallar howluda ýaşanmyş. Goşa ýerde birini öldürip, soň heleýine öýlenipmiş diýýärler. Olaryň ilkinji aýaly ekeni. Ol bäri gaýdyp gelensoň, şol aýal taşlapdyr. Soňam öňki ärinden bir gyzly aýal alypdyr. Soň ol aýalam taşlapdyr-da, o gyzy Adelaidaň ejesi bilen goşa ýetişdiripdir. Soňra ikinji aýal bärläp gelensoň. Sebäbi erkekleriň hemmesi bir-biriniň arkasyny alýan birmeňzeş eşekdir. Şoň üçinem hiç kim ony tanatmaga bilmedi. Ýöne Adelina hiç ýaly buýruk ýok-a. Elbetde ýok. Wah, Adelina, şu dünýede bar zat gaýtalanýar-da. Ogul görýärdi, ejesidir mamasynyň ykbaly garaşýar. Eger bolsa olaň ikisem oň kakasynyň hatary bolupdyr. Ene dogan, erkekler şeýledir, gowusy olary görmede, ýanmada. Men çagalygymdan olardan gorkýaryn. Mahal-mahal olaň mal ýatakda öküzleri boýnunda goşuşlaryny gygyryşyp, Ädiklerini tasyrdadyşyp, arkalary bilen bugdaýly haltalary daşaýyşlaryny synlaýardym. Özüme şol gelnime çönden ösýän, ulalma, gyzjagaz bolup galanyň ýagşydyr diýip, içimden dileg edýärdim. Allatagala meň dilegimi eşitdi öýdýän. Men ömür boýy üýräp geçdim. Ine, indi bir görşüň ýaly, bir bedre bolup, bir küýki bolup ýetişdim. Şonuň üçinem maňa erkeklerden gorky bolsa iş ýok. Beýdilme. Enriko many seň üstüňde kökenekdi. Olam saňa ýaramandyram. Amelýa, bu zatlaryň hemmesi iliň toslamasy. Jan dogan, sen düşün, il toslamasy. Bir sapar Batyryklaryň gyzjagazynyň üsti bilen ol özüniň geljekdigini habar berdi. Şonda men uzyn gije içki eşikde daň atýança penjiräň öňünde oturyp garaşdym. O welin gelmedi. Gelmedi. Bulam bary derek gürrüň bolup çykdy. Soňam gowurak, baýrak, başga ýerde geldi. Oňa şu öýlenen diýip, arwah ýa nejis bir zat etdi diýen. Olar görüp-görmegi başyna ýapsynlar diýip, olara ýer, suw, mal-gara, onsoňam wagtly-wagtynda çaý-nahar taýýar edip oturan it ýaly wepaly ene gerek. Näme işläp otyrsyňyz? Aý, ýöne muny ýa. Aý, içip oturyň içinde gezmeledim. Hum. Enem pahyryň watan gününe keşdelän suratynyň reňkini synlady. Süýji güjük. Hem sögüşýän negr çagasy. Waý, şo wagtlar nähili hezillikdi. Indi bar zatlar üýtgäpdir. Gelinler ak pata geýýärler. Çakyram çüýşeläp gelen bolýarlar. Waý-eý, bu zatlaryň beýle bolany bilenem biziň durmuşymyzda üýtgeýän zat ýok-la. Biziň durmuş dört diwaryň içinde çüýräp otyr. Goňşy bolanda bir zat diýäýerin-dä diýip gorkymyza köçä çykyp bilemizok. Hawa-da, meniň tersime aýdýar, bir zat diýäýseler, ejem olara itiň gününi görkezer. Ýa, agzyň açyly. Towşuň balasy çöşüpdir. Aý, çözülse çözülip geçsin-dä. Wiý, sen oňa basyp büdräp ýykylarsyň-da öler. Dünýede ýene bir samsyk ýere Wiý, ýogsa-da, Ademiň ýüzi. Gyzlar, siz ony göräýseňiz, gülüp goýberersiňiz. Dogrudanam sen ýetgenden ýaşyl köýnegini geýip, mal ýatagyna baryp-da, Towuklar! Sigan bolsa 25 ýaşynda. Özem söwrüň görmegi ýigit. Wah, Ozara, Amelýa saňa söz aýdanok. Ýa-da iň kiçimiz Adelina söz gatan bolsa begenerdim. Ýöne Ankurfik ýaly biakyla, merhum atasy ýaly, burnuna salyp, myňňy-myňňy edip gepleýän bir betgirşme sawçy gelenine hiç ynanyp bilemok-da. Belki-de ol Angustiýasy halaýandyr. Men seniň şu mösüräp bolup ýörşüňi itden beter ýigrenýän. Ejem gören bolsa saçyňda süýrärdi. Köýnegiň eýesi halyp durup bilmez. Menem degirmene gidemizde ýermikäm öýtdüm. Görýän weli bize o ýerimizi bitti nesip etjek däldir. Aý, beýle de owadan köýnek bolar eken-ow. Dünýäde şondan owadan köýnek ýokdur. Gaty owadan köýnek. Seň sowukdan köýnegiň halatymy? Ýöreýän otagymda sowuk-da, dostlar, maňa bir köýnek bilen-de gutjak berseňiz, onda menem seň aýaklaryňy dişläp-dişläp bir sagat ýörerin. Adela, sen gowusy o köýnegi gara boýa. Ýok, emma gowusy Angusty sowgat beren, bu ýyl Pepe Gran bilen toý edenini. Eýsem Pepe Tgan nememi? Sen heniz eşidemok. Ýok, onda bilip goý, ol bolup biljek zat däl. Waý-eý, puluň etmejek işi bolmaz. Asyl, asyl ol Ýas gün myhmanlaryň ysy howlyň içinden daşyna boýunladyp durşuna indi düşünip galdy. Heý, şolar ýaly adamam şeýle zat edip bilermi? Erkek kişileň etmejek işi bolmaz. Zira, sen näme pikir edýäň? Şu ýasyň biwagt başymyza ineninden pikirini edýän. Maňa şu ýaşymda gara geýnip ýörmek gelişenok. Wa kem-kemden öwrenişersiň-dä. Öwrenmän bilýän. Daşyny gurup batyrasym gelenok. Şu ýapyk jaýlarda akja geýimimi gurap ýygyrt-ýygyrt bolar islämok. Ertiriň özüne ýaşyl köýnegimi geýip, köçelere gezelenje çykaryn. Men gaty howadan dem alasym gelýär. Adela! Kakam diýip öläýjek bolýar. Emma köçeden Pepe Sigan geçip barýar. Ýör bir görelim. Mirasam bolsun, zadam bolsun, halyp bolsun. Iň köp Angustiýasy ýetjek. Hawa, hawa, onsoňam sen maňa muny ýan haçan üç sapar dagy aýtdyň. Şunça ýüzüň almajak bolmadygyň bolmaly bolmaly. Köp diýseň, az diýseň halyp ýüregime tutduň. Indi şu barada ýene-de birje sapar agyz aýdan men muny gaty görmem. Angustias! Men çagyrdym ene. Şuňa pugta çatmaga menem milt etdim. Seň ataň janynyň güni. Ýüzüňi tämizlemäge menem şert etdim. O meň atam däl. Meň atam bireýýäm öldi. Ýa siz ony unutdyňyzmy? Dogry, o seň ujalan kakasydy. Ýöne o saňa seň öz kakaňdan köp zat etdi. Seň şaý-sepiň köplügem şoň arkasyndan. Ol entek görüner. Sen edepsizlik üçin, şöýüň hormaty üçin azda-kände bir gamlanmaly ekeniň. Indi men daşyny goýberdim-de. Daşaryk! Bar indi gidiber. Beýle rehimsiz bolmasana. Meň ejem däli bolsa meň entek aklym ýerinde näme edip näme goýjanymy men oňat bilýän. Ýene näme boldy? Hiç zadam bolanok. Eger sen miras hakda jedel etýän bolsaň, sen oň baryna baryp bilersiň. Sen şonsuz hem baý adam ahyryn. Sakla! Sen munuň eşegiňmi? Bernard. Bernard. Myhman söýýän nirede? Hä? Hä? Men size öz adymdan hiç zat bermen. Ýüzügimem, gije-gündiz köýnegimem. Sebäbi siz hiç hili bäri çykyp bilmersiňiz. Bernard, men türbanjyklarymy bersene. Sen näme üçin ony çykardyň? Elinden ony gaçyp Men özüm gaçyp geldim-de. Bäri çykjak bolup gaçyp geldim. Derýa kenaryndaky ýaşuly äre çykasym gelýär. Bu ýerdäki erkeklere heleý görseler gaçýarlar. Eje, bes ediň! Bes etjek däl. Men şu ýerde gaýygamda Pezeşkän aýal başyny görüp bilemok. Olara äre çykmak gerek. Bolmasa olar gaýygama batyp, däliräp düze çykarlar. Bernarda, Bernarda, meni öz ugruma goşsana. Men obamyzy küýseýän. Äre çykyp, är aýşa-aýşa duran aşratda ýaşardym welin. Ony otagyna aýtanda daşyna pyrsa. Meni öz ugruma goýsana, Bernarda. Hemmäňiz kömekleşseňizler. Men derýa kenaryna gidip gidesim gelýär. Men şu ýerde durasym gelenok. Derýa kenaryna gidesim gelýär. Hemmäňiz kömekleşseňizler. Hany, kömekleşseňizler! Men-ä Üçünji prosynam dikip boldum. Ameliýaňky bolmuş. Aýtsana Angusti, Pepäň adyny baş harpynam çiteýinmi? Ýok. Adela nirdesiň Adela? Adela hany sen? Oňa bir döw çalypdyr. Hiç ynjalygy, ýakasyndan gurçuk atylan ýaly ziňkilläp ýör. Ählimize çalan döw çalandyr oňa. Ählimizi çalsa dagy Russiýada degmändir şo döw. Görgüli bolup dogulma. Bagtly bolup dogul diýipdirler. Agyryňa garyşaýyň bolmasa dagy. Waý, sen-ä bir bolamda biz beýlekiden çykdyň. Gapyny bir açsana. Owadan içinden çalsana. Başyma gitjegime-de şükür. A birden gidip bilmediňmi? Waý, şükürimi goýsaňyz-da. Öten agşam yssydan ýaňa ýatybilmedim. Waý, menem. Men-ä senden howadan dem alyň diýip daş çykdym. Asmanyň ýüzi şar gara bulutdan doldy. Hatda bu söz ýagşam bir şytyr pytyr eden ýaly boldy. Sagat birde-de ýer şindi gogaryp durdy. Nädip çykyp gördüň? Hany Gülpek ýatman eken. Bäsleseýän bilen penjiräň agzynda gürleşip çyp atyran eken. Şeýle giçmi? Onda Pepe diýen bäşide gaýtdyk-a? Sorap oturma näme Magdalena, ony özüň görensiň muna. Ony o ikiň ýanynda gaýtdy. O üsgürende men oýandym. Hawa, onuň atyň aýak sesini eşitdim. Dogry. Şu aýak sesini men sagat dörtlerde-de eşidenim hak. Aý, ýok. Ol o däl. Ýok, ýok. Ol o däl. Ýok. Şo bolmaly. Dogry. Edil şu wagtlar at toýlaryň sesi meň gulagyma-da degen ýaly boldy. Haýran galaýmaly. maňa. Diýeý diýdi. Waý, ene gara şu sözden eşitmäge-de utanardym. Utanmasana men-ä utanýan. Ýöne nätjek, munam eşitmeli bolýar. Ol ýene näme diýýär, şony aýtsana. Dogrumy aýtsam, men gürläp bilmedim. Ol bir hili Ýüregim agzymdan çykaýjak boldy. O haýsy birini aýdyp duraýyn. Onsoňam men gijäň ýarynda birinji gezek Berdi hanym bilen duşup görüşüm ahbetin. Onda-da şeýle görmegeý erkek kişiden diýsene. Hawa. Hiç neneňsi. Haý diýýäňmi? Öwrenişer. Oňa el uzatmanam öwrenersiň. Ondan öňürti gürlemänem öwrenersiň. Oňa jogap bermänem öwrenersiň. Ine meniň ärim Ewaristanyň biziň penjirämiziň arana ilkinji gezek ýadyma düşýär. Oba adamlary oňa çekimli diýerdi. Porsiýa daýza, Hä? bir bolmadyk iş boldumy? Görsem gelýär. Geldi-de, Giç ýagşy diýdi. Menem, Giç ýagşy diýdim. Şeýdişip ýarym sagat ýuwnup, ondanam bir keseki çykaryp näme oturdym. Men gorkudandan ýaňa haýran galdym. Ewarysta bolsa, edil penjiräň golaýyna gelip, edil gözümize içäýjek bolup ýakyn geldi-de, Polsiýo, bärik çyk, men seni Aý, soň-a goýun ýaly boldy-da. Ol maňa kän azar berdi. Bar işi guşdy. Özüne aňtawuny edip, tä ölinçä şo guşdy bilen meşgul boldy. Hawa. Ýöne gyzlar, näme diýseňiz-de, erkek diýeniň toýdan iki hepde geçdigi, nika ýassygyny näden ygmatly saçaga öwürdi. Ana onsoňam ony arakdyr şeraply stola, ana onsoň heleýi bak günde. Bolşuna kaýyl bolup emläk bermeli. Wiý, Porsiýa daýza. Hawa. Senem şoňa kaýyl bolduňmy? Beýle däl bolaýmasyn. Porsiýa daýza. Hawa. Ene pahyry ýenjiýämişin diýip il gürrüň edýä, bilýäňmi şony? Dagy näme? Menem tas maýyl edipdim o betbagty. Waý-eý, ähli aýallaryň şeýle bolmazmyka? Bilemok, men seň ejeň okuwyny alamok. Gyz. Gürrüň bir bir zat diýipdi, bir gaharym geldi. Menem şu ýanlykda pişege alaryn. Ýakyp, saýlap duran ary soganlaryny gaýtalap saýlama ýaly. Adela nirede? Seniň sözde bir ýeke bar ýok ahyry. Adela nirede sen? Aý, pahyr, ýaranok. Dogrudanam, ukudan nagdanam galypdyr. Wiý, gijeler uklap bilmänok, onda näme işleýär? Aý, Polsiýa daýza, men nirden bileýin oň näme işleýänini? Sen bilmesen, biziň aramyzda diňe bir diwar bar-a. Bilemok, bilemok. Owa, gözüňi diýip ýatarynam. Be, beýdip alla bermesene. Göründen agdyma. Oň gözleri däli-däli. Rusýa, şu däli gürrüňini etmeseňiz-de, atylyp gelen öýünde ýutum gürrüň edilmezmiş. Sen irkilmäýin diýdi. Men Ennazdan ugradyp barýan. Sen näme? Gijelerine ukyňy alybilmediňmi? Hawa, men ukymyň ugry bolmady. Beýle bolaýşyny bilsene. Seň men bilen işiň bolmasyn, eşidýäňmi, men öz günüme bol. Men ýatanym, ýatmanym bilen seň näme işiň bar? Sen tikin tikip oturan ýalysyň, öz işiň üçin. Menem ýöne gowluk üçin. Gowluk üçin ýa aňtaw üçin? Bar öz işiň üçin. Bolýa, öz işiňden bolar. Bolmanda-da bolar. Ýer zada sizi çagyrýar. Haşal satýan söwdagär gelipdir. Indiden beýläk eşidýäňmi? Indiden beýläk sen maňa seretme. Eger islesem, şu bükül ýagyny maňa derek men öz depginimi çalşaýyn. Şu bulançak hanadan. Öz şaň ýaly uýana. Seni hemme zatdan artyk söýýän uýaňa aýtjak zadyňam şumydy seniň? Hawa şy. Sebäbi meň uýam söbügimi sydyrdyp yzyma düşüpdir. Ol meň ýatanym ýatmanym biljek bolup ýatak jaýyma sokulypdyr. Ol meň demimi almana goýanok. Özem gözüňe gaşyňa akja bedeniňe taý geljek ýok. Ýöne arman olar hiç kime ýetmän kül boljakda diýip haýyt ýüregime düşdi. Ýeter. Şeý diýeniňe görä baý ýeter-ä. Özem öz halanyna ýeter. Pepe jygalamy, şeýlemi? Aýdýanyň näme? Aýdýanym şo-da däl-ä. Sem bol. Näme? Men gazabyň gapydandyr öýdýämiň? Ýuwaşrak bol. Senem göwnüňe gelen küýüňi basjak bol. Bilýän zadyň barmy seň? Bir garrylaryň gözi diwaryň aňyrsyna geçýär. Gijelerini nirä ýok bolýaň? Gözleň gapylaýypdyr. Kim gezek gelin meň ýagyrnymda-da göz dikýän. Ýöne bir zady pikir edip hiç akylyma ýetirip bilemok. Seniň niýetiň näme? Sen näme üçin Pepe çyran seň uýaň ýanyna ikilenç gelende, sen ýarym ýalaňaç bolup çyraň aşagynda durýaň? Ýalan! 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 Seniň özüňde haýsy niýetiň bar? Sen Pepe çyran diýip öýüp barýanam bolsaň, nätjek-dä, çydajakmy? Ýöne bir zady bilip goý, meniň uýam Awgustiýa çak-çak bu görnüler. Ýaşy ötüşen, dogurmasy kyn bolar. Dogurdygy öler. Ana onsoň dullaryň şu çaka çenli eden nedir? Iň gözel, iň owadan, iň ýaş gyza öýlener. O-da sen bolarsyň. Şonuň üçin şu zatlary unutma. Häzirlikçe bolsa, ony unut. Adamlaryňam, Taňrynyňam garşysyna silkinme. Otur! Öýüň rahatlygyna göz-gulak bolmaň geregini sen garran doňuz ýalak bolup mokgunýap serişermeýäň. Hapaň içinden söýgi monjugyny gözleýäň. Sen meni öjükdirme, Aziýa. Men şu öýe Göz-gulak bolýanym üçin, şu öýüň işinde hiç kimiň tüýkürdip gidesiň bilenok. Meň uýamy beýle mähir bermek bilen bilsem tänirdim. Aýtsaň hiç biriňize talap duramokmy? Ýene men abraýly maşgalada ýaşasym gelýär. Ýaşymyň soňunda hiç kime ýüzüme tüýkürdip gidesim gelenok. Maňa seň aklyň gerek däl. Indi giç. Men indi durkum bilen ýanar oda düşdüm. Şol ody öçürmek üçin sen ýaly hyzmatkärden däl, meni dünýä inderen öz elimdenem geçer. Öjükdirme meni, Adela, öjükdirme! Uly ilim bilen gygyryp, jaňa dönüp, çar tarapa ýaň salaryn. 1001 şemi getirdi. 1001 saraýyň samanyny otlaý, şonda-da boljak işe güman bolmaz. Sen ony şeýle jandan söýýäň. Hawa, menem jandan söýdüm. Meniň gözlerime bakyp duran bolmasa, oň gany meň damarlaryma ýaýraýan ýaly. Nähili eýmenç sözler aýdýaň. Eýmenjem boldy, eşit. Men ozallar senden gorkýardym. Indi bolsa gorkamok. Men senden gaýratly. hezil bolýar. Her gün ir säherde meýdana çykyp görmek meň arzuwymda. Düýn orakçylar geldi. 40 ellä golaý adam. Ýöne uçdan tutma men geldi. Waý, düýn orakçylar nirden çykdykalar? Ýokdan. Bu ýagty ýanyp barýar welin, olar oraklaryny ellerinden düşürenoklar. Menem orak ormaga giderdim. Uzyn gün näçe jaýyň üstünde iki ýana gatnap haly girdi. Şeýdibem ýüregim küýsän zatlaryny bitenem duýmaýar. Häzir olar ýoldan geçer. Hol-o, ýör olar görelim. Ýör, ýör, penjiräni giň açmaň. Bilip bolmaz. Olaryň özlerine kim seredýänini biljek bolup, penjiräni çek goýbererler. Bakteriýa, şoňa näme bolýar? Şurasyndan ýaňa etdim aýlyp barýar. Bar bolýar-da şo däl. Men nirä guýluşyp, çarpa ýagandy. Ýa bolmasa barlaryp garaw düşen getirýär. Şu dessine geçen tomsuň tizräk towlan getirýär. Wah, bakteriýa, tomus bolmasa däl. Ýene-de täzeden dolanyp gelýär. Ýogsam näme? Ana, ýogsa-da sen düýn geçen Ýadyna düşenok bakteriýa. Onsoň men bir ýatda öli ýaly ýatýan. Aý, ýok-la hiç. Onasa maliýe tapdyr. Kimdir biri bar ýaly boldy. Şeýdi. Hawa, sen gorkmaýan bir wagt. Ýok. Men o şakat düýn ondan öňki gijelerim eşitdim. Oňa göz gulak bol diýip aýtmaly. Hem atdylar. Oňa batraklar bolaýmasyn? Batraklar azjyk berýär ahyry. Oňa baýtallaryň duzuna aýran edenler. Dogry. Ýetim özi. Başöwrüni diňledik. Baýtal bolmaly. Oňa göz gulak bol diýip aýtmaly eken. Ýok, ýok. Hiç bir zat diýme göni. Men göwnüme mümkin. Amelýa. Näme? Aý, hiç zat. Onda näme çal? Aý, özümem bilemok. Ýöne gygyraýdym. Hiç, hiç zat. Maňa bazarda goýup, gaýnamasa tamam geçdi. Hany surat? Suratym hany? Hany diýýän. Aý, senden aklyňyz. Bak surat. Nereden surat gördün parçalarına? Ony elleýän adam ýok. Men ýatdym aşagyny gizläp goýup desem, bu suraty ýok. Aý, senden aklyňyz. Ony elleýän adam ýok. Keramatly parçalary tak gümüşden ýasalan kollasy näme? Kim başyna ýakgan? Aý, senden aklyňyz. Suraty otagymdady. Indi bolsa ýok. Ýel kollarakda howadan dem almak bilen daş çykan bolarmy? Hiç zat, hiç zat aýtmadyň. Tapylar. Kimiň alanlary? Kimiň alanlary biljek däl, ýöne men ellenendigime hak. Bu yssyň içinde jetleşmek näme gerek? Goňşular görse bireýýäm gulaklaryny açar diýişmene durandyrlar. Aý kimi bardyňyz? Jogap beriň! Otaglar gör, ýaman şöpür barmy? Wah, seni ogurlanda göräýdim-dä, goýberdim. Siziň bolaýjagyňyz şeýledir. Ýöne men siziň gözüňize görkezerin. Suratyň ýiten çynmy? Çyn ene. Gowja gözlediňmi? Hawa. Enäň bagtlaryny şundan beter näme düşüp bilsin? Ýaşynyň soňunda gyrmalap duran zäher pyýalasyny içmeli bolýan. Tapamokmy? Gorkma daýy. Nirden çykdy? Ol diýemesen. Martiniň düşeginiň aşagyndan. Şeýlemi? Hawa. Aýna! Vurma beni! Vurma! Ölmüşsün vardır. Bu ne demek? Ay Ejen aýyny gitdi. Gözünden daksından ýekeje katra ýaş damsyn damdy ýamanyň. Gözümden ýaş çykanyny görüp, göwnümi hoşlarly öýtmän. Burası näme diýip aldyň? Topinji doganym meni oýna çykyp barmaly ogşýar. Ýerine başyma ýatan gerekden başladı şeýle. Muňa aslynda oýun näbi? Sen köpden bäri ýüregiňde besläp ýören netiň bolmaly. Ynha, ol ahyr ýüze çykdy. Dogryňda diýdim. Gepleme! Menem gepletjek bolma. Men-de taşlasam utançdan ýaňa diwarlam ýüzi gyzaryp gider. Netiň bet bolsa her zat toplasa bolar. Adela! Munuň sen däliräk duluň ýetermi? Meniň bu netim hiç wagt çydarmyklar dowzaha ýakyp-ýakýar. Hudaýsyz! Bibisi hanym, maňa öýlenjek bolýanyňda men günäkär däldim. Wah, men tupanyň gurulýanyny aňýardym. Ýöne beýle çalt gopuraýdamokdym. Men başyma edil dolynyny döndi. Beýle-de birek-birek ýigrenme goragçylar. Ýöne men entek halys arraýyn öýtme, size ötür ýaly bäş sany demir zynjyr tapmaga meň entejik gurbum çatar. Meň atam öz eli bilen salnan bu jaýyň diwarlaram entejik berkdir. Olar meň masgaraçylygyň hasratyny, hatda daşarda gögerip oturan otlaram aňmaz ýaly edip saklap biler. Baryňyz gum boluň gözümden! Sen näme? Maňa bir zat diýmek mümkin. Aýt. Sen şu zatlary eşideniňe gynanýan. Indiki ýagdaýyň beýle gowy däl. Seň öýüň gurluşýar Bernard. Sen näme üçin gyzlaryň erkini öz ellerinden alýaň? Gizläp nädeýin? Martinleriň özi bir nyşana gyz. Sen näme üçin ony Enri ummanda bermäge razy bolmadyň? O sawçy iberjek güni sen oňa ibermedik adam ýolladyň. Ol adam ýene-de ýüz mertebe sawçy iberjek bolsa-da men şeýderdim. Meň başym dikge. Biziň maşgalamyz hiç haçan Umanatyň maşgalasy bilen garyndaş bolmaz. Onuň kakasy Batrakdy. Sen tumşugyňy gaty ýokary tutýaň. Bu seni gowulygyň üstünden eltmez. Tumşugyňy ýokary tutýan bolsaň tutara zat bardyr. Ýöne sen tutubermersiň. Sebäbi sen zebelden çykansyň. Goňşy men hiç zada goşulman. Goşulmaga hakyňam ýok. Hem wezipäň işlemek hem dymmak. Siz hyzmatkärlere şonuň üçinem hak tölenýär. Ýok, dymyp biljek däl. Men Pepesigan, Martýura ýa-da Adelýa öýlense gowy bolar öýdemokmy? Ýok, öýdemok. Adelýa. Ine onuň çyn gelinligi şo bolmaly. Durmuşda Islän zatlaryňy däl-de, gerek zatlaryňy etmeli wagtlar köp bolýandyr. Pepe Jyranyň Angustede öýlenmegini menem islämok, ilem islänok, asmandaky Günem islänok. Aý, düýn uly oglum daňdan bäşiň ýarynda sygyrlary kowup gelýärdim welin, şonda-da Pepe Jyran penjiräň agzynda oturan eken diýdi. Ýalan! Özüm aýdylanyny aýdýan. Zat ýaşyrman aýt. Indi bir hepde bäri Pepesi Kamyň ýanynda bir ýaryma gaýtdy. Ýalan sözleýän bolsam, Alla döwülmesin, jahannam aýdyn. Menem o sagat dörtde gaýdan eşitdim. Sen ony öz gözleriň bilen gördüňmi? Ýok eje. Meniň gözüm görmejek boldy. Sen indi oň bilen köçe tarapdaky ev bilen sen gürleşýän dälmi? Ýa-da, men ýatýan otagymyň agzyny penjiresiniň agzyna getirip. Diýmek, bu bolýan zatlar näme? A sen bilýä şony. Sebitiňe daňdan bäşiň ýanynda seň penjireniň biriniň aşagynda oturanlygy-a belli boldy. Sen şony magat bilýäňmi? Biziň durmuşymyzda hiç bir zady magat bilýän diýip bolmaz. A men bilerin. Men hemmesini bilerin. Şobada bize Şyltak atmakçy bolýan adamlaryň maňlaýy daş diwara deger. Şonuň bilenem gep-gürrüň gutardy. Dünýäde öz keýpine adamlary heläk etmekçi bolýan hapysa galplar az däl. Bernarda! Bernarda! Hawa. Mähelle bary üýşüpdir, goňşularyňam hemmesi çykyp, penjireden seredişip durlar. Gel, näme edenini gel. Men seni saklan ýerim üçin Hudaýa şükür et. Gülşenler bolsa menem täze başlyk aýdyp bilerin. Näme aýdyp bilersiň sen? Aýdyp bilersiň diýmek aýtmak däl. Aýtýan adamlaram gaýratly adamlar. Heý, aýtjak bolanda aýdyp bilmeseň. Senem uzak durasyň ýok. Ol täk meňki boldy. Meniň seň gujagyňdan gujagyňa bararyn. Matjymy meni öz günüme goýar. Hiç haçan. Matjymy düşün ahyr, meni ol öz böleginiň işiginden eltjek bolýar. Meniň seni gujaklap duranyny gördüm. Matjymy men gujaklap-da käldim. Ýöne meni magnit çeken ýaly boldy. Ölerdiň welin, men ony seň gujagyňdan ahyrym alaryn. Ýeri, bu ýerde näme bolupdyr? Goňşymyzyň äre çykmadyk gyzy çaga dogrupdyr. Görünýäsin ýatjak bolup, çagany öldürip, ol daşyň aşagynda gizläpdir. Pahyr bolsa, elbetde olaryň ýüreginde birnäçe adamlaryň habary rehimli bolmagy çemeli. Çagany gazyp alyp, edil Taňry tagzym eden ýaly şolaryň hakyny taşlap gidipdir. Goý hemmeler ähli oba jem bolup ellerine pyýdyr taýak alyp, o heleýi urup öldürsinler. Ýok, goý öldürsinler, men görmäge baraýyn. Tomus aýal ýitiren üçin goý jezasyny çeksin. Goý eden etmişiniň jezasyny çeksin. Ýok, polisiýa gelmäkä tizräk öldür muny. O masgarany otlaň! Ýok! Garnyna köz basyň! Ýok! Öldüriň ony! Ýok! Öldüriň ony! Ýok! Öldüriň! Men-ä köp bolmadygyna sertdim. Howlukmasana-da. Bularam kämahal bir görüşýär. Buthananyň agşamky zaňyny kakdylarmyka? Ýok, entek kakanoklar. Prudensiýa. Adamyňam gurgunmy? Häý, oňam şol bir bolşy. Olar soňky wagtlarda hiç gara derenok. Wah, sen ol gylyk-häsiýetine belet ahyryn. Doganlary bilen miras günde tersleşeli bäri, ol howlyň köçä çykýan gapysyny ýekeje gezegem açanok. Ol merdiwan howlyň ýeňse tarapynda söýäp bolýar-da, haýatdan aşýar. Bu tüýs erkek adam. Gyzy bilen arasy niçik? Men iberýän şony. Hakyndan çykýar. Wah, olam bir gelşikli zat däl. Oň üçin men ejir çekýän, Bernarda. Atasyna gulak asmadyk gyzdan gyz bolmaz, ol çölüň garybydyr. Waý-eý! Waý-eý, toba, toba, bu näme? Aýgyr ol. Ony ýanynda boşadyň. Bu at janawar ysylýar öýdýän. E, sen oňa täze baýtal etdirjekmi? Hawa, ertir irden getirjek. E, seň oňat mal-garalaryň bar, Bernarda. Aý, erbet däl. Ýöne şy çykdaýjysy, hysyrdysy köp bolýa-da. Çykdaýjysy, hysyrdysy köp bolsa-da, şeýle jelegaýda, şeýle oňat maşyn tapylmaz. Waý-eý, toba, toba, bu atlar nätýä? Waý-eý, Bernarda atlar näme? Onuň ýanynda boşadyp goýberin diýdim ahyry. şu zatlaryň hemmesi gowulyga bolsa bolýar-la gelin. Ony öňünden bilip bolmaz. Agzyňdan al alsyn, syrtyňdan ýel çalsyn. Hemme zat gül ýalak bolar, enşalla. Garaňky düşüpdir, buthana ýumşaga çalyşýar. Toý üçin tikilen köýnegi ýene bir gün berkutlar. Alyň başyň açyk bolsun gyzym. Ýa ýogsam gelmelikmi Geldibaý? Sag-aman otur, Bernarda! Aýdanym bolsun, gelip-de prodaýyş diýýär. Uff, men-ä howla çykjak. Arassa howada dem alyp, aýaklarymy ýaryp, Menem, menem. Men saňa Martirowda ýalňyş diýip aýtdym ahyry. Bu soňky gürrüňem ol oýun edilen zat. Sen o günäsini geçip bolan zatlary unutmalysyň. Ony halym ýaly bilýärsiň. Adamyň kalbynda nämeler bolup geçýänini bilip bolmaz. Men senden kim kimi söýýänini ýa-da kim kimi halaýanyny soramok. Men şeýle arzuwlaryň bolmagyny, agzybir ýaşamaklygyny isleýän adamlarymyzyň hemmesiniň agzybir bolmaklygyny isleýän. Düşünipsiňmi saňa? Düşündim. Oňa çevirsin oglum. Öten agşam näçä çenli seň bilen durdy? Bir ýara çenli. Belki täzirräk ýat. Arçany gördi. Men ondan näme sebäp sordum. Siz erkekler öz aladaňyz özüňize ýetip diýip jogap berdi. A sen ondan hiç zat sorama. Äri çykansoň-a asla-da az görler. Ýüzüňe seretse, senem oň ýüzüne seret. Şonda bar zat günäliginde bolar. Göwnüm ony bir wagtlar ýaşyrdy. A sen ondan hiç zat soramasaň soňam bolma, iň esasy zat, ol hiç haçan seň gözüňde ýaş göräýmesin. Bagtly bolanlaryň biri. Bagtdan tapyp durup. Aýyrmyş. Gyzjagaz aňyrsyna diýdi. O bir hili mal-gara ýolugra turup giden sygryň arasynda ýalňyz göründi. Ýarawlaryň ogry ýazypdyr. Şeýle bolsa gowy. Şuny agşam görermi? Ýok. Ol ejesi bilen şähere gitdi. Onda biz bu gün agşam irräk ýatarys. Waý, şeýle-de bir tüwelak gije bolar eken-ow. Git ogrulara, gizlenmek üçin ýer gözläp ýörenlere öýüňde sen. Taýajygymyz athana orta arasynda dur. Özem duh, nijäsinde bar ýer tutduran ýaly, dogry, edil bir zat gözüňe görünýän ýaly etrapy saçyň şüläp gitýär. Asmandaky ýyldyzlar bolsa edil ýumruk ýaly bolup görünýär. Atýana ýyldyzlar şeýle bir köp bolsa goýmaňyzdy. Sen näme ýyldyzlary halaňokmy? Jaýyň üçeginden ýokardaky zatlar maňa degişli däl. Şu otaglaryň içinde bolup geçen zatlaram maňa ýeterlik. Wah, men şu tälim şemaly ýüzümi tutup tä daň atýança şu ýerde oturmaga taýynda. Bu gün Angustiýasyň öýlenjek ýigidi näme üçin gelmediň, hä? O bu gün agşam bir ýere gidipdir. Şeý diýsene. Ertire çenli hoş ol. Salamaleýkim, ejejan. Bolýa. Gijäňiz rahat bolsun. Sag-aman ýatyp duruň, gyzlar. Gijäňiz rahat bolsun. Imi-salalykda dynç alyp otyryn. Ýöne men içerimde nämäniň ýanýandygyny hiç görüp bilemok. Bernardo, gel şu gürrüňi goýaly-da. Seň ogluň soňky ýerde daňdan sagat dörtler göçmäge çykdy. Meň öýümde bolup geçýän aýylganç wakalar barada ýene kim, nämeler gürrüň berýär? Hiç kim hiç zat hakda gürrüň berenok. Ýa gürrüň edere zat tapanoklar. Dişlerini näçe gyjasalaram dişläre zat tapanoklar. Eger men gözleň ýaman iti, menden sypjak zat bolmaz. Bernarda, bilip bolmaz. Belkäm seni basyp jyndyr urar. Ýa-da kimdir bolsa biri ýüregiňe daş bilen urar. Men gaty hüşgärdirin. Men seň gagysyňdan gorkamok. Aý, ol özüň üçin hasam gowy. Galçana goýun kuzum, indi näme işe girýäň? Hiç işem etmeli däl. Men diňe bir salym gyşaraýyn. Seni näçede turuzmaly? Hiç sagatda-da turuzmaly däl. Men bu gije arkaýyn. Şeýle bir aýal hiç kim görmezligi üçin iki gözünem özi baglapdyr. Men deňiz derýalardan aşyp, uzak bir ýerlere gidesim gelýär. Şu betbagt tünegi düýbünden unudasym gelýär. Bu ýerde bir zad-a bolupdyr. Howluga bolmasa, howlyňa içki gapysyndan biri giren ýaly boldy. Bu näme?